Türkmenistan Türkmen-Awgan serhedine söwüşçüň taýýarlygy güýçlendirýär. Ilat öz howpsuzlygyny alad edýär. Türkmenistan bilen serhetleşen Demirgazyk Awganystany Taliban öz şägini giňeldip Awgan hökümet güýçleriniň we bozgunlaryň goňşy ýurtlara gaçýanyny barada habarlaryň arasyna şu günler Türkmen-Awgan serhediniň türkmen tarapyna Türkmenistanyň ýaraly güýçleri söwüşçüň taýýarlygy güýçlendirýär. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistan Türkmen-Awgan serhedine ýerleşýän serhedawat etrabyna harby tehnika ýerleşdirmek işlerini dowam etdirýär. Howpsuzlyk aladalarynyň fonuny marda gulluk edýän harby we hukuk goraýjy edaralaryň işgärleri maşgala ugdalaryny başga vilayatlary gurýarlar. Muny gören köp sanly mary ýaşaýjylary sebitde howpsuzlyk şertleriniň yaramadlaşmagynyň gorkup özleriniň başga vilayatlara wagtlaýyn göçmek isleýänliklerini aýdýarlar. Bular barada Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä Marynyň Owuzhan etrabyna ýerleşýän harby ambarlardan ok ýaraglar we harby çadyrlar harby ulaglarda serhedawada ekidilýär. Kraz we Kamaz ýaly harby ýüklewlarynyň kerweni serhede uradylýar. Ulag kerwenleriniň öňünde we ýygyna harby ýol gödäwçilik gullugynyň awtolawlary hereket edýär. Şeýle-de habarçynyň maglumatlaryna görä Türkmen-Awgan serhedine harby serkerdiler we çagyryş boýunça harby gullugyň eskerleri çekilýär. Harby serkerdilere çagyryş boýunça harby gullukçylar bilen tälim türgünleşip geçmek olary ok atmagy, ýara tutmagy öwretmek tapşyrylýar. Şu günler Mara şäheriniň üstünden dik uçurlar serhedawat Tagtawadyr tarapyna köp gatnaýar diýip bir şäher ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmen häkimetleriniň ýurdun günorta günler serhet ýakalaryny söwüşçüň taýýarlygy güýçlendirmegi, Awganystanyň howpsuzlyk şertleriniň yaramadlaşýan wagtlaryna Taliban jeňçileriniň Demirgazyk Awganystanyny has köp etraby öz gödäwçiligine geçirýän wagtlaryna gabat gelýär. Abaşa ýol başlygyna halkara harby goşunlaryň 1-nji maýda Awganystanyň çekilmäge başlary bäri Türkmenistanyň günorta günne gorgançylygyna howpsuzlyk şertleri yaramadlaşdy. Awgan hökümeti bilen Talibanyň arasyna 2020-nji ýylyň sentýabryna başlanan parahatçylyk gepleşiklerini möhüm öňe gidişlik gazanylman soň ýurt boýunça Taliban hüjümleri ýowuzluklar güýçlendi. Taliban jeňçileri ýurdun Demirgazyk sebitlerine öz şägini giňeltmegi bilen Awgan güýçleriniň harbylary galy berse-de ýerli ýaşaýjylar Merkez Aziýa ýurtlarynyň çäklerine gaçyp başlady. Bu habarlaryň fonuny Azatlygyň habarçysynyň maglumatlaryna görä beýleki vilayatlardan baryp Mara vilayatyny işleýän Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri, prokuratura işgärleri, harbylar we polisiýa işgärleri öz maşgala ugdalaryny ayarlaryny we çagylaryny beýleki vilayatlara özleriniň hemişelik ýaşaýan ýerlerine iýerip başladylar. Maradan çagylary gaçyrmaly diýip bir hukuk goraýjy işgär Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Muny gören ýerli ýaşaýjylar hem howpsuzlykdan howatyr edip başga vilayatlara wagtlaýyn göçmek isleýär. Bu barada ýerli ýaşaýjylar Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýärler. Harby we hukuk goraýjy edaralaryň işgärleriniň ören howtala düşüp çagylaryny ayarlaryny maradan çykarýanlyklaryny görýän ýerli ýaşaýjylar hem howtala düşýär diýip bir Mara ýaşaýjysy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Köp sanly marly ýaşaýjylaryň arasyna çagylaryny ýanlary bilen alyp Aşgabatdyna maňry, bolsa Balkan vilayatyna gitmek isleýänler bar. Emma hiç bir adam vilayatdan beýleki vilayata goý berilmeýär diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Ýerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä Ilat Awganystana yaramadlaşýan howpsuzlygyň Türkmenistana täsir etmeginden söwüşçileriň Mara vilayatyna aralaşmagyndan howatyr edýär. Geçen hepde Türkmenistan serhetdäki howpsuzlyk ýagdaýynyň fonuny Taliban wekillerini Aşgabada çagyryp Daşary işler ministrligine gepleşik geçirdi. Ýöne gepleşikleriň jekme-jekligi aýdylmaýar. Türkmenistanyň döwlet ýetirligindäki köpçüliklerin habar berişleri işleri serhetdäki howpsuzlyk ýagdaýlary barada habar bermeýär. Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolýan ýerli ýaşaýjylar serhetdäki ýagdaýlary boýunça özleriniň bihabar galmagyndan alada galýarlar. Aşgabat şäherinde we Lewap vilayatynda koronawirusyň täze tolkunynyň dörändigi barada maglumatlaryň gelip gowşýan mahaly Marda ketelçiligiň ýaýramagyna garşy hereket çäklendirmeleriniň gerimi güýçlendirildi. Maryny beýleki regionlar bilen birleşdirýän ýollardaky postlarda gödäwçilik artdyrylyp, sebite goý berilýän raýatlar we ulaglar göz görteli azaldy. Bu çäklendirmeleriň arasynda ilata köpçülikligiň sanjym etmek işleri güýçlü depkinde alınıp barylýar. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy sebitden habar berýär. Habarçymyzyň maglumatyna görä 14-nji iýulda Mara bilen beýleki sebitleriň arasyndaky barlyk postlary ýapyldy. Mara girmek isleýän awtologlar barlanýar. Ýolagçylardan COVID-19 testiniň negativ netijesini görkezmek talap edilýär. Lewapdan we Aşgabatdan gelýän raýatlaryň
aglabasy mara goýberilmeýär. Velayata gündediňe çäkli möçürde avtolog girip bilýär. Ýüklowlarynyň mara girmegine ruhsat berilmeýär diýip ýagdaýdan habarly bir çeşme anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Yurdun beýleki sebetlerinden mara gelýän raýatlardan diňe analiz tapşyryp negativ test netijesini görkezmek däl. Eýte ýaşaýan ýerindäki öý dolandyryş edarasyndan resminama almak hem talap edilýär. Bu resminamanyň güýji 3 günne gutarýar. Velaýatyň Serhedabad tarapy umykly yapyldy. Bu tarapa hiç ýyly adam geçirilmeýär. Bu ýere ýüklowlary hem goýberilmeýär. Velaýatyň bu tarapyna adamlaryň we ulowlaryň näçe wagtlap goýberilmejekdigi barada maglumat ýok diýip çeşmämiz bellidi. Marda hereket çäklendirmeleri güýçlendirilen mahaly velaýatyň ýokunç keseller hastahanalarynyň işgärlerine ýokary taýýarlyk derejesinde bolmalydyklary barada duýduruş edildi. Ýolbaşçylar virusyň ilat arasynda ýaýramak derejesiniň awgust aýynda hassa ýokarlanmagyna garaşylýandygyny hem aýdýarlar diýip çeşmämiz habarçymyza gurrun berdi. Baralykda habarçymyz velaýatda ilata köpçülikligiň sanjym etmek işleriniň güýçlü depkinde alınıp barylýandygyny hem habar berdi. 7-nji iýulda Türkmenistan COVID-19 vaksinasyny ýurdun 18 ýaşdan ýokary raýatlar üçin hökmany etdi. Türkmen hökümeti global pandemiýa başlanaly bäri ýurtda ölüm hoply virusyň ýeki ýagdaýyny hem resmi taýdan hasaba almady. 27-nji iýunda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow ýene-de bir ýedek ähli çäreleriň görülýändigini we ýurtda koronavirusyň ýokdugyny gaýtalady. Emma geçen ayın 3-nji 10 günlüginden bäri Azatlygyň Aşgabatdaky we Liwapdaky habarçylary virus bilen ketelleýänleriň gaýtadan köpelendigini, olaryň aglabasyna düme we pnevmoniýa diýilip diagnoz goýulýandygyny habar berip gelýärler. Şeýlede 6-njy iýulda charter gatnaw bilen Belarusdan ýurda dolanan bir näçe Türkmenistanlyda koronavirusyň adamdan adama has aňsatlyk bilen geçýän delta görnüşiniň ýüze çykarlandygy barada maglumatlar gelip goşdy. 12-nji iýulda bolsa Azatlygyň habarçysy Farab etrawyny Türkmenabad bilen birleşdirýän ýollaryň ýapylandygyny, muňa etrapda keteliň ojagynyň tapylmagynyň sebäp bolandygyny aýtdy. Habarçy adamdan 2 maşgalada COVID-19 keseliniň anyklanandygyny hem belledi. Bu habarlaryň arasynda ýurtda şu ýylyň aprel aýynda ýeňilleşdirilen hereket çäklendirmeleriniň gerimi gaýtadan güýçlendirilip başlandy. Maska rejiminiň berja edilişine gözegçilikler hem berkedi. Bu çäklendirmeler geçen Tomusda ýurtda koronavirus alamatly keselçiligiň köpelen we ilatyň arasynda ölüm derejesiniň görülüp eşidilmedik derejede ýokarlanan döwründe girdilipdi. Ýewropa Parlamenti 15-nji ýylda Merkez Aziýa ýurtlarynyň we Mongoliýanyň hukuk goraýjylary bilen video şekilli duşuk gurnady. Oňa Türkmenistanyň adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiatiwa toparynyň ýol başçysy, hukuk goraýjy Farit Tuhpatullin hemde Türkmen News neşriniň baş redaktory, derňewçi jurnalist Ruslan Meatiýew gatnaşdy. Merkez Aziýadaky susturuş praktikalary, hukuk goraýjylaryň häsleri diýen atlyny geçirilen duşuk Ýewropa Parlamentiniň 5 sany siýasat toparynyň agdalary tarapyndan esasy zatlyklary goýulýan syýlak hormatyň düýpli peselen ýurtlarynaky, hususan Kazakstanyňky, Täjikistanyňky, Özbegistanyňky, Kyrgyzstanyňky, Türkmenistanyňky we Mongoliýadaky ýagdaýlar barada anyk gurrun etmek we maslahat bermek maksady bilen guruldy diýip habarda edilýär. Halkara hukuk toparlarynyň çap edýän ýyllyk gasabatlaryna laýyklykda Türkmenistan gurrun edilýän ýurtlaryň arasynda Medduga adatlygynyň we beýleki esasy adatlyklaryň iň gysylýan ýurtlarynyň biri bolup Türkmenistanly garaşy jurnalistler we hukuk goraýjylar diňe ýurtdaşyny açyk işläp bilýär. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň baş redaktory Farit Tuhpatullyň bellemegine görä, Türkmenistan hatda COVID-19 epidemiýasy nazara alynmaganda hem ýylyň aşy gurok gelmegi netijesinde gumantar helakçylygyň öň ýanyna dur. Ruslan Meatiýew hem öz çykyşynda Türkmenistanyňky koronavirus ýagdaýyny üns çekdi we Aşgabatda keselýän türk we ingliz ilçileri kanunlaryň berja edilmeýändigi barada gurrun etdi.
Hukuk goraýjy Tuhbatulynyň pikirçe Türkmenistanyň ykdysadyetinde we durmuş puwdagyna dören agyr çökgünlügiň sebäpleri esser döwründen bäri saklanyp galan komanda administrativ dolandyryşy, giň eýran we çuňlaşan korrupsiýalan aglanşykly. Türkmen häkimetleri bu korrupsiýany bölekleýin tasdiklap, oňa garşy berk göreşjekdiklerini aýdýarlar. Wagtal kameranyň öňünde towe edýän raýatlar hem görkeýärler. Emma fiýinçiler paraxorlugyň türkmen durmuşynyň aýrylma bir bölegini öwürlendigini öňe sürýärler. Azatlyk radiosynyň ýurt içinde ýaşyrynlyk ýagdaýynda işleýän habarçylarynyň hem ýygyderli habar berişi ýaly her ýylda alynýan bol hasyllara we aly kopsuzlygynyň üpçün edilenine baradaky resmi maglumatlara garamazdan ilaty un, ösümlik ýagy we ýumurtga bilen üpçün etmek meselesi inni bir näçe ýyl bäri gün tertibinden aýrylmaýar. Bu önümler üçün dükanlarda ul nowatlar dörep, ýygydan dawa jenjel turýar diýip Tuhbatulyň azatlygyň habarçylarynyň berýän maglumatlaryny hem tasdik etdi. Şol wagtda duguşçuga gatnaşan türkmen wekilleri milli kanunçylygyň ýagdaýy, bar bolan kanunlaryň hem ýeterlik işlemezligi ýa işledilmezligi barada hem durup geçdiler. Türkmenistan'da çökgünlüğün esas sebebi Tuhbatulynyň sözlerine göre häkimetleriň ýurdun konstitusiýasyny, raýatlaryň azatlyklaryny we hukuklaryny düýpden äsgermezligi, ilat bilen häkimetleriň arasynda ara baglanşygyň bolmazlygy bolup durýar. Ýurt içinde hiç bir garaşsyz habar serişdesi ýok. Raýat jemgyýetiniň başlangyçlary bolsa ýok edildi.